Türkmenistanyň ow hozurlugyny köküren we giň aýran diýip bilinýän korrupsiýa döwlet tawsyry esasyny gowa çekip kyn şertlerde maşgal eklemäge çalışan kärenneçileri bilim adat bolşy ýaly ýuwuş suw wagtyndan aljaradyp başlady. Adatlyk bir adam lewapda derýadaky suwun az boljagynyň duýdurulanyny kärenneçilere zeý suwlaryny ulanyp ýuwuş suwuny tutmak maslahatynyň berilen barada maglumatlar çap etdi. Soňky ýyl bolşan habara görä bu sebäpde häzirçenli gowaça meýdanlarynyň bary ýogy 30 göterümine ýuwuş suw berilipdir. Tejribeden belli bolşy ýaly Türkmenistan sebäpde suwy iň beýsarpy ulanýan ýurtlaryň biri hökmünde tanqytlanýar we Sowet ýyllaryndan galan suwaruş praktikasy tutuş ýurt boýunça ekrançylyk meýdanlarynyň agyr sorladylmagyna alyp geldi. Netijede egerde ekşdönüň ýuwuş suw berilip ýerleriň şor aza känni ýugulmasa ol ýerlerde gowaça ekeniň peýdasy ýok. Emma hökümet daýhanlaryň ýylla diýen ýaly bergili ýa gazançly çykmagyna gödüm Sowet döwründen galan komanda buyruk dolandyryş aslynda netijesiz owuzlyk siýasatyny dowam etdirýär diýip synçylar aýdýar. Ýuwuş suwlarynyň lewapda dünýäniň iň suwly derýalarynyň biriniň üstünden geçýän sebätinde hem ýeterlik tutulup bilinmezligi ýurduň beýleki ýerlerindäki ýagdaýyň has hem agyrdygyny aňladýar. Geljekki paýta hasylynyň içini diýen suw ýetmezçiligi dine derýadaky suwun azlygy bilen hem baglanýar. Adatlyk bilen gürleşen kärenneçiler ýurdy. Şol sany hozurlugyny çökerýän esasy nowsanyň ogurluk, korrupsiýa bilen baglygyny, bu ýagdaýyň metduat adatlygynyň bolmalygy, tutlaryň garaşly bolmagy netijesinde saklanýanlygyny öňe sürýärler. Lewap welaýatyny suw sorjun aswaslaryň tas 90 göterimi hatardan çykypdyr ýa-da suw tehnikleri tarapyndan ogurlanyp deger degmez bahasyna satylypdyr diýip ýagdaýdan habarly hünärmen adatlygyň habarçysyna aýtdy. Onun sözlerine göre häzir etraplaryň suw hozurlyk edaralaryna welaýat prokuraturasynyň tawsyry esasyny barlyg, derňe bu işleri alınıp barlýar. Derňewçilere suw enzamlarynyň nira ýitirmedilendigini anyklamak, bu işte günäkärleri ýüze çykarmak tawsyry berildi diýip adynyň aýdylmalygyny soran resmi adatlyk radiosyna aýtdy. Yerli habarçynyň toplan maglumatlaryna görä, Darganat etrawynyňky ekin meýdanlaryna suw çykarmak üçin satyn alynan 125 sany iri suw nasosynyň häzirdiňe 9 sany işleýär. Däniw etrawynda hem sanaýmaly nasos galypdyr. Farab, Çerjow, Sayat, Halac etraplarında hem suw nasosy babatyny öwürlük ýagdaý ýok diýip welaýat häkiminiň owuzlyk işleri boýunça ornwasarynyň kömekçisi bolup işleýän hünärmen habarçy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Ikinji tarapdan adatlyk bilen aýry-aýrylykda gürleşen raýatlar, owa ýaşaýjylary suw nasoslarynyň soňky 30 ýylda öz boluşly bir talaňçylyk guralyny öwürlendigini aýtdylar. Daýhan örleşikleriniň başlyklary suw nasoslaryny, owa adamlaryny, kärenneçiler talamagyň gümürtük guralyny öwürdiler. Olaryň ätiýaşlyk şaýlary, ýagy, bejerilmegi we beýlek çykdyjylar üçin ýylla adamlardan pul ýöňelýär diýip anonimlik şertine urlaşan kärenneçileriň biri nasos üçin ýyllyk girdejesiniň ýaryna olaýyny tölen wagtynyň hem bolanyny görüň berdi. Bu talaňçylyk dowam etse, owada ýaşajak, ekin ekjek galmaz. Her kim öz sagatyny şähere ýa daşary ýurtlara iýermegiň alazyny öldäýär diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanyň owuzlygyna korrupsiýa we ýepeli adamlaryň gatnaşmagyna garaşsyzlyk ýyllarynyň başyndan mewjudly we yerli synçylaryň köpüniň tasdiklamagyna görä, döwlet emellarlarynyň ogurlyklarynyň möçeri barada metduatda açyk habar berilmeýär. Hukuk goraýjy edarlar bolsa, prezidentden anyk tawsyryk bolmasa, döwlet başçysynyň tarapyndan bellenýän emellarlaryň garamagynaky işleri kän derňe meýärler ýa-da köplenç basdyr ýüstür edýärler.